Salam hormatly vatandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi soňky bir hepden dowamyny eden çykyşlama bir topar adamlar soraw beripdirler. Şonuň içinden wajyp diýip hasap edenmene size jogap bermek üçin. Birinji soraw şol ýanky Aşgabatda açylan 16-njy tapgyr jaýlar, şol Wysotka jaýlar, onsoň şol Alabaýa gurulan ýadygärlik barada eden çykyşynda Osmannik ady bilen çykyş edýän watandaşymyz şolar ýaly soraw beripdir. Harmyrada ine şu gurulýan Wysotka jaýlar ýa beýik binalar ine soňra ol 1948-nji ýylda kyýaly tragediýa getirmezmi? Olar Aşgabatda ýer titrese ýykylmazmy ýa ýumurulmazmy diýen soraw goýupdyr. Osman watandaş, men sen şu soraw bilen dol ýalaşýan. Sebäp Aşgabat hakykatdan hem seismik zonada ýerleşipdir. Seismik zona Türkmenistanyň hemme ýerim seismik zona ýöne şu tektonitski plita diýerlerde şol ýeriň aşagyny ýöreýte aýdaly tekilik bar plita. Bölük bolup durdy aşağı. Şol pliteler soň aşagynyň magma çoğuýamy, ýeriň öz strukturasy ütgäm, aşagynyň suwmy başa goýuşmy, gyzgyn gelýärmi, şolar herekete geçýärler. Şo pliteler ütgäp başlaryna onuň ýokarda, ýeriň ýokardyna ýer titriýär. Aşgabatym edil şo tektonistki plitalan sepgidine ýerleşen iki plita. Ine şon üçin şol bir-biriniň üstüne menenli plita onuň şol ýer titremede Aşgabat ine 48-nji ýylda weýran bolýar. Aýdylşyna görä ýa video kronikada görkezilişine görä şo Aşgabatda ýer titränne men onu taýda prosent diýip aýtmaýyn, ýöne abat galan jaýlaryň sany barmak basyp sanaýmaly aýdylýar. Bütün şäher ine weýran bolýar. Esasan o jaýlar näme bir etaj, iki etaj jaýlar, onsoň olaryň palçykdan ýa samanyň suwugyndan şolar ýalydatdan galdyrylan könek tipdäki bolmalylar. Men şeýle diýip pikir edýän. Ýöne şo ýagdaýda da şu bir gat jaýly, iki gat jaýlan bolsa ine ilatyň ine gaty köp bölegi helak bolýar. Dürli maglumatlara görä 250 000 adam wepat bolupdyr şol 48-nji ýylyň 8-nji oktýabrynda. Soňra şol Aşgabatda keldiljek bolanyna ýemeden Ýaponiýadan spesialistler gelip Aşgabatda barlapdyrlar. Şolaň çykaran netijesine görä Aşgabat şäherine we onuň töwereklerine eger gat jaýlar guruljak bolsa şolaryň etajlaryň sany ýa gatlaryň sany 2den ýa 3den ýokary geçmeli dälilen rekomendasiýany şolara goýup gidipdirler. Şol rekomendasiýa esasynda da indi şu mahal kim Aşgabatda 70-nji 80-nji ýyllarda ýaşan bolsa bilýändir. Şo döwrüň jaýlary islenlik burçunalar çägenel Aşgabatyň şol 2 ýa 3 etajdan ýokary däl, käbir ýerlerde bir 4 etaj jaý bolaýmasa ýokdy beýik binalar. Onuň bina diýärmi o bir ýan salwaýdyr başlanmaly. Bizde ýan Balkan welaýatyny bina diýerse. Bina diýip bizde onu gysgardyp okulýan ýeri ýok. O taýda bir akylly tarap maňa ýazypdyr, sen näme üçin bina diýip tutýan ol. Bina bolmaly. Her yer özü tutýar ol adyýa, aýdýa, ol şiwa gelşip duran zatlar, onun üçin o taýda menden kemçilik gözläp oturmaň watandaş. Indi bina tolaryp gelsek, şol binalaryň gurulan ýeri şol seismiki zona gabat gelýär. Şu 2-3 etaj jaýlar. Esasan Aşgabat şolardan ibaret. 4 etaj jaýlar şol bir käbir ýerlerde bolmasa köp ýerde ýokdy. Ine 80-nji ýylyň ortalaryny, ýa 85-nji ýylda hatçan Sapar Murat Niýaz Respublikanyň Kompartiýasynyň birinji sekretarlygyny wezipeden eýlenden soň emede Aşgabatda
7 etaj, sonra 9 etaj, sonra 2 tane wysotka bardy. Bilemek 90-njy ýylyň başlarynda 91-de mi merkezi. Ýalňyşmasam 10 etajmy şolar, 11 etaj 2 tane bar. SSR ýykylandan soň ýa-ni Niýazowyň göni görkezmesi esasyndan jaýlaryň patologyny ýa-ni ozal aýdaly 3 metrden geçmeýän patologlary ol 4,5 metr. Käýerde 5 metre ýetermeli göni buyruk berdi. O näme gerekdi? Sebäp ozal kurulan standart boýunça jaýyň içinde islenip otogda howan we belli bir meşwer bolmaly adama dem almak üçin ýa ýaşamak üçin. Ondan ventilyasiýa üçin fortuşkalar bar, aýnalar bar, penjereler bar, kapylar bar. Ozal bu zatlar işlenip düzülen. Bu ýöne öz kellesine gelenini edip şol bizde beýik jaýlar bolmaly. Hem jaýlaryň etazyny galdyrdy, hem de etajlaryň kwartiraların içindäki metrini galdyrdy. Bu nämäniň alamaty bolup biler? Şol döwürden bäri aýdylyk gelmeýänler watandaşlar 90-njy ýyllardan bäri şunu ýadyman, ýaltanman, Azatlyk radiosunda da beýleki ýerlerde de adamlar bilen bolan duşumyzda aýdyk gelýär. Bu Türkmenistanyň arhitektorlarynyň aýdyndygy. Men öz oýlap tapan adamda. Eger de bardy geldi, Türkmenistanyň ýene-de Aşgabatda şol 48-nji ýylda ýaly yer titreme gaýtalansa, o jaýlardan hiç birsem abad galmaýar. O gaýtalanjagym görünüp duran zat ol yer titreme haçan boljagy näbelli de ýöne gaýtalanjagy belli. Täp ol edil şol şu plitelen ýa-ni çatyrygyna ýerleşen Aşgabat. Ola bir-biriň üstüne haçan mense menämel. Mennigem olar şäher weran boldy. Näme gerekdi? Bir 10 etaj, 14 etaj jaýlar galdyrmak, 50 metrlik, 80 metrlik binalar kime gerek bol? Diňe adamlar şo taýdan hiç kim diýeri çykmadylyk üçin gurulýan bolmasa, başga bir insan durmuşy üçin ýa bir seismiki bir howpsuzlyk üçin gurulýan jaýlarda. Şunyň ondan şo taýda Osman watandaşymyz aýdyp berýärdi. Onun o jaýlary Türkmenistanyň öz guruluşçylary gurýar diýdi. Oňa ne gerekli, degerli, güýçli sement goşulýar, ne de oňa ýeterlik derejede armatur dakylýar. Gara hemmesi zat ýarym ýalta menden bar dinçe saňa barynça diýip gurulýar diýdi. Hakykatdan hem ol şeýle bolup biler. Täp Türkmenistanyň o zatlary seredýän adam ýok, komissiýa ýok, döwlet komissiýasy ýok. Gurýarlar, pulunu alýarlar, işçiler, guruluşçylar we şondan bir bölejini özüne alsa galan epetli nemesi hana Gurbanulla onuň tohumynyň hasabyny ogladylýar. Onun için ýerde geçdi. Eger tez wagtda şol hakimeti halk özelini alsa ya hökümeti tahttan düşürse onu men pikir edýän täzeden şol hytmeýanky Ýaponiýadaky seismologlar çağırıp şu jaýlaryň hemmesini täzeden rewize etmeli, barlygy geçirmeli. Şolar şu yer titremeni götürüp biljekmi ya ýokmy? Ýoklugy ýa bolmajagy ýa bizde spesialist bolmasagam aýan ýöne şu taýda bilermellen emeli gerekdi. Zakulçeny. Belki ol jaýlary ýarsyn ýokardan ýarsyn aýryp ýarsyn goýup bolar. Ýa bolmasa da aslyna düýbüne ýykmaly. Ýok, o taýda onu janyndan geçerlen ýaşaýşy ýa jaý dip goýup bolmada. Türkmenistan Aşgabatyň duruny iň ýokary seismik zonu watandaşlar. Ol o taýda 10 barla çelli yer titrep belli. Pikir edip görün. Aşgabatda da şonça bolan 9 bilen 10 barlyň arasynda yer titreme. Bu iň ýokary görkeziji gatul weýrançylyk.
Ene Osman şu mesele boyunca meňem ene aýtjakladım şol. Ýerde geçti şu taýda şu gün ýaşaýan adamlar hemmesine bilemakdy. Eger tebiği betbaçylyk bolsa ýer titrese, onda ýagdaý helakçylyk gatyk uly we köp boljak. Onu öňünden aýtmak gerek. Biz hiç ýyl garşylygymyz ýok. Onuň üçin ýaşaýan adamlar ýöne öz janyny olanyň özüň haýpy gelmeli, bilmeli nerede ýaşaýan. Hökümetiň näme teklip edýän. Gurban ulyň özü ýaşaýanlar şolar ýaly bu sotkyda şeýle dälmi ýa tohumy. Demek galan halka näme bolsa şo bolsun diýip edilýän guruluşykly özüm aşabatdan. Ikinci soraga geçsek, şu taýda şu guruluşyk bilen baglanyşykly King of Jerusalem diýdi, ýa-ni Ýerusalemli ýa-ni şaýa padşa diýen ýaly nickname bilen çykyş edýän watandaşymyz olam ugurda soraga beripdir. Ene almada gurulýan ýollar, oteller, jaýlar, aeroportlar, beýleki guruluşyk binalary bular näme gerekdi diýdi. Hemmesi diňe pul harçlanmak bilen meşgul. Peýda ýok şolardan halka. Oteller haňlap ýaty, içi boş. Ondan ol beýleki guruluşyk jaýlaram halk köpçüligine el yeterli däl. Onu näme üçin şu zatlar harçlanýar diýen soraw goýupdy. Hakikaten hem şeýle bolýan zatlar watandaşlar sedem görüp oturdyň bilen. Bar şu zatlar. Ýöne şu zatlaryň öňüni almak üçin bize ýeke ýol bar. Şol hökümeti iş başyndan aýyrmak. Başgaça men çözgüt göremek watan. Näme bilmän nurmy gurban bolup galan 4 welaýatyň ýykylyp ýumrylyp ýatan ýa o taýda iş ýerleriniň ýoklugyny, adamlaryň aýlyksyz güllüksiz oturarlar. İlatyň 60 göterim hana ýurdun daşyny ýydyna ganylary eklejek bolup gazanç etmek çykylan bilenak. Aňyrsyna geçýär bilip. Edesler gelenak. Biz ýöne bir gyrgynçylyga berilen halk bolup dursa. Ene şoň üçin watandaş ol gurulýan ýollardan, binalardan ýa aeroportlardan halka peýda ýok. Bolmandan bolmadan. Soňra Gowşutgan diýen illeşimi bana soraw beripdir. Harmyradaga sen benim üçin iş bolmany Özbegistana uçup gelip şu taýdan ýa-ni Özbek Türkmen serhedine gelip aňyr ýüzden şol iş bolmany halk bilen bir habarlaşsaňam ýa dursaňam bir adamlara bir gorlaw ýa kömek goltgy bordy diýen ýaly pikir goýupdyr da. Şu Türkmen ara şahyna gelip bolmaýarmy diýip Özbegistan tarapdan. Gowşutdan watandaşym eger şo ýerlere baryp ýa gelip bolýan bolsa men mundan 20 ýyl ozalam şo taýdan çykyp gaýdasam ýokmy şo töwereklerden. Ya barar. Men size bir fakt getirip bereýin, biler ýa näme üçin o ýerlerge barmak bolanak ýa baryp bolanak näme üçin. 94-nji ýylda biz şol Türkmenistanyny miting planlaşdyrdyk. Şo mitingin esasyny biz halk köçelere çykyp Sapar Murat Niýazyň iş başyndan gitmegini gazanmalyk. Ýöne o planymyz başa barmady. Barmadygynyň sebäpleri gatykän, onu bir ýerde häzir aýdyp otursak o gatykän. Ýöne şol miting geçirmeli ýollaşlarymyzyň ikisi özlerine ýol saýlap aldylar. Biz Taşkendiň üstünden, Özbegistanyň üstünden baryp, soňra Çärjewden geçip Aşgabat'a geldik. Men meselem Garagalpagystanyň nukusyna baryp şo taýdan soň gumyň üstü bilen gyr bilen ýanky Daşowyň gapdalyndan Türkmenistan territoriýasyna geçmeli. Ýa gumda zatda ozal geden ýerle, mawa bolan ýerle men bilýän o ýollar. Ýene de beýleki ýollaşlarymyz başga ýerden barmaly, ýurdun çynaklar gollamaly. Ýöne şol Taşkentde giden iki ýigidimiz bar. Biri Hoşaly Garaýew, beýlekisi
Muhammed Quli familyası Muhammed Quli mi? Muhammed Quli. Şol ikisi Aymurat, Muhammed Quli Aymurat bilen ýadynaşdy. Şol ikisi Taşkentde baranny bizim içimizde oturan içalin bir haber berýär, olar mirde aýty telefonunu. Şo taýdan ýygnaýarlar, ikisini göni Aşgabatda getirýän. Şo taýdan. Olar uğratmagy Aşgabatda uğratmagy Taşkentde hiç şeýle ýuridik haky ýa hukugy ýokdy. Näme üçin? Hoşaly garap 100% Rossiya Federasiýasynyň grajdanyny şol wagt. 100% Ortiýat Federasiýasynyň grajdanyny. Yani Muhammed Quli Aymuradov olum hem Ortiýat grajdanstwasy bar, emmesi bar, hem Türkmenistanyňky Ortiýatda da biznesi bar. İşlep duran. Olary İslam Kerimov'un hökümeti Türkmenistana bermäge haky ýokdy. Emma ikisi diktator öz arasynda gürleşip bir günün içinde Aşgabatda getirdiler. Şondan beri hiç Türkmen oppozisiýasy ýa-şol hökümete garşy duran adamlar Özbekistanyň territoriýasyny görnüp bilmediler gynansa. Kazakstanyň territoriýasyny şolar ýa. Hep Nursultan Nazarbayew bilen Sapar Murat Niýazowyň arasynda alalaşyk bar. Öz aralaşyk. Eger biz şo ýerlerde görünsek goýnak gitmeli. Başta Azerbaýjanda da bardy Türkmenistanyň oppozisiýasy, ol şo taýda olar gaziýet adam çykarýardylar. Ana şu mal merhum Cuma Murat Qiyas ýaşuly şol adam Niýazow bilen detdomda çağırar öýüne deňil bolan adam. Hemme şol detdom durmuşyn bilýär. Ine şo taýda hereket ederdiler. 92-nji, 93-nji, 94-nji ýyllar içel. Soňra olaram o taýdan gysyp çykardylar. Eýrana baraýlysak, o taýda bize ýol berjek adam ýok. Onu siz özüňiz gatgy bilýär. Owgansany barsagam, islenlik şol eli ýaraly toparlary bular 5 aýdyn töläp sen entek aeroportdan düşmäken cehennemden çıkaracaklar. Ondan bir ne edip yurdu var hali. Barmalı olsa mene yan barıncı olup barardım, yolunu tatsam. Bararınım nesip olsa. Yani şu mahal, başka dünya ütkaptır, başka mümkünçülüklerim yüze çıkıp başladı. Göreli, haysisi halkımız için amatlı, onaylı olsa, ne edip haysi yollarla yurda barmalı olsa, haysi yollar bilen halkın yitiren hakkı kuğunu özüne gaytarıp vermeli olsa hakimiyeti bilen bilelikti. Şolara eder. Yine şon için Oğuşutkan vatandaşım nesenin sorumuza şunlayal cevap. Yine de bir soru var. Nurik diyen vatandaşımız yazıptır. Mesela Türkmenistan'da yankı parlament respublikası kurulsa bir mesela bayların gizliğin diktaturası olur deyip. Buna biz düşünürüş vermek gerek deyip hasap ediyen Nurik vatandaşım şu mahal dünyada türlü sistemalı devletler vardı. Parlament sistemalı devletlerim var. Prezident dolandırıcı devletlerim var. İkisi karşılıklı dolandırılan devletlerim var. Monarxiya da var. Gerek olsa anarxiya da var. Hiçbir devletsiz yaşayıp oturarlarına. Hiçbir kuruluşuk, devlet kuruluşuğu kamil değil. Her bir kuruluşukta aydaylı korrupsiya mı, ağırlığı mı, ya yenen bir zadı mı, kanun bozmaklığı mı, kiçem olsa, ulan olsa mümkünçülük var. Şey mi? Yani şol mümkünçülüğü ne derecede azaldıp bilecek? Sistema ne edip kurmalı? Yani şol sistemi kurulmalı mı olsa, şol bir devletin, milletin
aňyny, düşünjesini gabat gelýän ýa tarihi durmuşyna gabat gelýän bir sistemany urmaly. Seredip görüň özüňiz türkmenler ozal şol kowçumlaryny ýaşaýan milletlerin bolan göçüp bolup beren ýöne şonda da öz aralaryny her ýyl özleri ses berip han saýlandylar. Meselem ýabyn boýunda oturan bolsalar özlerine mirap saýlan milletler şol suwy deň bölüp bermek üçin. Dürli meselede biziň milletimiz maslahat bilen çözen köp meselelerini. Jemgyýetçilik meselelerini. Düşünün. Şonun üçin parlament sistemasyň köpçüligiň maslahatyny göz öňüne tutýan sistema. Şu mahal biziň halkymyzyň boynuna dakylany şol bizde ozal bolmadyk sistemeye halkyň uygurlaşmadyk ýa-da halkyň kabul etmejek ýa-da halkyň taryhyna gabat gelmeýän sistema şol. Bizde bir ýyllyň han saýlana halk şu mahal. Ya ona ses vermediklerin sesem hasap alınana saylanını diye bolluk oturdu. Kim ses verip kim vermen belli değil bir adama. Şöyle değil mi? Ovan içinde bolsa hem kişi üyüşü otur el galırya kim karşı kim yeme ne so tayda adamlar bolya distiler. Abi giyildiğin ses vermekte kimin neme ses verenin belli değil bir adama. Şu prezident de diyecek bunu. Şu iki prezident bizim halkımızın geleceğini edilýän kül weýran etdiler. Bizde häzir şuma döwletiň sudury bardy, özi ýok. Hökümetiň ady bardy, özi ýok. Konstitusiýa bardy, asla işläne. Parlament bardy, bir ýöne jaýdy, şoň içine girip çykýan adamna diýmeli. O taýda kanun işleýän adam ýok. Garap sersen şol halkymyzyň ilmsiz bilimsiz galyny iki nesile dol, üçüncü nesile mene ýarym bilimli. Ondan biz nämen göz öňüne tutmalyş. Ştaýdy. Men 30 ýyllap kalbimde göterip ýörenim. Men ähli döwletliň kada kanunyny, konstitusiýasyny, döwlet guruluşyna seredip gelýän adam. Onu ýöne aglyra edilýän zat däl. Seredin şu mahal hemme zady jogap berýän ýa hemme zady karar berýän Gurbanguly Berdimuhammediň ýeke sözi. Şol näme diýse aglyna näme çyksa kanun. Näme çyksa, näme etse karar. Bir döwletin nirden näçe girdesi gelýär, näçe ýerasy baýlyklar çykarylýar, näçe nyrkdan satylýar, kime satylýar, gelen girdesi näme edilýär. Hiç kim ol hasabat berenar, ya hiç kim bilenar. Kim bilen şertname baglaşdy, näçe wagtlaryň baglaşdy. Onu bilýän adam ýok. Aýdym şu mahal biz Hytaý Respublika, Halk Respublikasynyň näçe milliard dollar pul harcaldy ol. Prosenty näme? Nädip tölemeli? Biz gaz bermelimi? Nebit bermeli? Başga ýerasy baýlyklar bermelimi Hytaýa? Näçe ýyllap bermeli? 10 ýylmy, 20 ýylmy, 30 ýylmy näme golçakdyr? Kim bilýär? Ýöne şol golçakan zadyny ýene kim? Parlament diýip oturan mahluklar bar. 125'ler. Şolar el galyp ses berdiler. Şolar tasdiklady şoň kol çeken zat. Ýygyň gören aklar näme ýazylaşany. Ýöne şo kol çekilen dokumenti biz gollaýasy. Ýöne okan aklar ol dokument. Ene şeýdip biziň gelecekki nesillerimiziň başyny bokap berýär sokýarlar şonu. Ene bir adamyň edýän işi eger gidip beten ägir döwlet bir adama inanylsa şeýle bolýar watandaşlar. Düşünün. Bir gidip beten ummatsız baýlykly döwletiň başyna akly huşy ýerinäki däl adam ýa kem akyl adam ýa düşünjesi pes adam getirseler, onu hökmän şertde ol diktator bolmaly. Ol başgaça zady bilenak, ol dünýäwi döwleti bilenak, beýleki döwletleriň ýa-ki döwlet dolanyş sistemasyny bilenak, bilesem bilenak. Hani seredine, şu 14 ýylda şu agdyna näme bir ırsgaly söz çykdy, aýdyn. Bilen bilip galyly. Mene istemek. Diňe wally gurrun sapara aýtmyşlar. Başga şu Gurbanulyň agdyndan bir el bähbetli, halk bähbetli, döwlet bähbetli, gelecekki nesillerimiz bähbetli. Ýeke edilen iş barmy? Ya çykarylan programa barmy? Ýok. Ene Türkmeniň altyn asyry diýe, han altyn asyr? Olam ýok. Ene şonuň üçin
Vatandaşım Nuri ol parlament respublikasında da bolup bilir korrupsiya yönü şuun kıyalık göz görtele edenetlilikini edebilişim şu deyip hiç kim dolanıp bilmez o devleti. Näme üçin? Men şon üçin size teklif edýänim. Her velayetten den agramly deputatlaryň sany bolmaly mejlisde. Mejlisin ýol başlasam, ýa-ni prezidiumyň olam 5 adamdan her welaýatyň bir wekilinden ibaret bolmaly. Ähli kada kanuny döwlete degişlesin şol mejlise oturjak deputatlar işläp diýär. Haýsam bolsa bir welaýatyň aýdaly hak hukugy ýa paýy kemeldiljek bolsa, ol welaýatyň deputatlary dik durup öz welaýatyň hak hukugyny gorarar. Haýsam bolsa bir welaýatyň wekilleri şol döwletiň büdjetinden özüne köprak bir zat aljak bolsa, beýleki 4 welaýatyň deputatlary olara garşy durar. Şoň ýaly hem hökümete degişlişi. Egerde parlamentin belleýän, tasdikleýän premier ministri, öz ministrler kabineti bilen 5 welaýaty dogurluk göz bilen garap den hyzmat etmese, onu diýmek, islenlik welaýatyň deputatlary şonuň meselesini çykaryp bilýär. Näme üçin o welaýata sen üns berýäňde bu welaýatlary üns bereňär. Näme üçin beýleki welaýatlary üns berýäňde bu welaýat garly. Bizde de şu zatlar agsapdyr, şu zatlary biz düzeltmeli, şu zatlary etmeli. Islenlik deputat çykaryp bilýär onu. Doğrudanmı? Inne halka gedek geldi. Şol çıkarmacak bolýan deputat bar, meselem ýa korrupsiýa aljak, beýtjek, ýa bir premier ministre ýaranjak bolýan. Onu kim saýlady? Ine bir kizjek topbok halk saýlady. Meselem aýdel men gyzlar batdan saýladyr. Şo taýda 3 deputat bar ýoksa bir şäherde. Ýöne men şol aýdýan öz bölüm, öz topbogumdan saýlan halk menden jogap sorap biler. Näme üçin biz erbetde ýaşaýar? Näme üçin bizde zawodlar işlerine, fabrika işlerine, hani çağılan pul, hani enelere kömek, hani bir keselhana, hani bir aýlyk, hani bir güllük. Menden sorap bilerler, premier ministrin kapsyn kakyp bilmeselerim, ýa mejlise baryp bilmeselerim. Men jogap bermeli. Eger men şonu etmesem, halkyň hukugy bar, şumal geriljek kanuny. Duran ýerine ses berip şol deputaty deputatlyk hak hukugyna mahrum etmek barada. Ses berýärler, şol halkyň kararyny mejlise uğrady, mejlisem şonu tasdikle. Bollugy tordy, mejlis gaýtadan seretmeýär halkyň çykaran kararyny. Bollu şonu saýlan halka maýryp bilýär şol deputat. Ökmen ol 5 ýyl oturmaly diýen karar ýok. Ine şonun üçin şular ýaly birek jogap käçilikli gurulan zynjyrdan hiç kim sypyp bilmeýär, şol aýlanyp dur şol çargy. Kim şondan çykyp aýagyny gyşyk bassa, ýa ine para peşkeş bilen meşgul bolsa, o ýaşaýan saýlaw okruguna adamda görüp dur, düýne sen bir etajly jaýda ýaşap oturdun da meselem. Nädip birden sen 3 etajly jaý gurýar. Hawa sana aýlyk günlük tölenýär, sen hasabatyň bar. Ýöne sen gurýan jaýyn sen ol 5 ýyllarly 10 ýyl aýlygyny bahasy bolup durdy, 10 ýyl aljak aýlygyny. Nerden alın bu haram kazancı? Düşünür halkı. Düşünür prokuror. Düşünür suda. Hani da parlament seni 5 minutta ayırıyor halk protokol rezolüsiya gorça kendine. Täden sayılı geçiyor. Şonun üçün Nuri vatandaşım bärde gorkar ýalzat ýok parlament dolanmasyna. Eger halk özüne gerek deputaty her bir okrugdan saýlap bilse. Men şoňa ullukan umyt bil baglaýan. Şen umyt edip men şoňa bil baglaýan halkymyň akylly başly özüne gerek deputatlar saýlajan gelecekki parlamentde. Şol adamlarym şuun kun 2-den 2-den çykyp dur. Men görüp otyn daşynyň içinde kimler bar, kimler şu wezipeň höttesinden gelip biljek, kim ak yürek bilen halkyna hyzmat edip biljek. 2 adamla bilen jaňlaşypmaýdyan, belki gelecekde sen öz kandidaturaň goýarsyň watandaş. Sen ýaly adamlar gerek biziň şu halkymyza. Siz alyp gitmeli diýip. Indi galynyň özüňiz çykaryň. 125 tane deputat gelmeli. Nuri,
vatandaş sen gel şotak korrupsiýanyň öňüni aljak bolsaň. Ana gelsin, ana bolmasa Mert Turan gelsin şotak korrupsiýanyň öňüni aljak bolsa. Watany biz hemmemiz gurmaly. Akal oglu gelsin. Yenem gelsin adamlar. Näme ýok? Ana baydyk ýal gyýyz gelillerimiz var. Olar çykdyn orta. Deputat bol. Gördüm hemen şolar ýal deputatlar işlendi urun. Ene men aýtjak bolýan şu parlament respublikasynyň prezident dolanýarynyň üstünlük tarapy birje misaly şu. O taýda men ýüzlerçe misal getirip biljek. Ýöne wagtymyz şertli. Bolýany watandaşlar şuwurlukça sag oturun. Hemmäňiziň öýüňize saglyk da görüşelim.